Bu we biýeniň näme tapagudy bar? Gelin onu öwrenelim. Bu biýe ikdem ýokluk sözi, ýöne olaryň uranyş usullary bir meňzeşdäl. Bu haçanla adam sende bir işi eger öz edesi gelmese, şol ýagdaýda uranyp biler. Mesal üçin, men kinoteatra gitjekdäl. Ýani men özüm islämok. Onu bir şeýle diýip biler. 我不想去电影院. Ýene bir mesal getirsek, mesal üçin, men keypim ýok, men gurlasym gelenok. We men şeýle diýip biler. 我不想说. Ýani men islämok, şol üçin men gurlamok. Ýene şolar ýaly ýagdaýda bu ulanylýar. Ona haçan biýe ulanmaly? Gelin onu seredelim. Biýe bu haçanla bir adam beýleki bir adama esendeki bir işi etmeklige ruhsat bermeýär. Mesal üçin, okuwçy sabakda gurlaşýar. Muallim oňa bir gezek gurlamady, iki gezek gurlamady, ahir muallima gaharyny getirýär. Şeýledem we netijede muallim gahar bilen oňa gurlamazlygy tapşyrýar. We şolar ýagdaýda Hytaý diline şeýle aýdylýar. 别说话. Ýani men sana gurlamany ruhsat beremok. Eger bilýän bolsaňyz, bu da biýe de hemişe işliň öňünden gelendir. Ýani bu bilen biýeniň soňuna hukman ýagdaýda işlep bolmaly. Mesal üçin, 不说, 别说, 不写, 别写.